Esselamu Aleyküm, izleyiciler. Ne bu? Kovmuşsana sağlık mıdır, gurulmuşluk mıdır ve aradan vakit geçti, gelip bilmedik arada işimiz oldu. Ve bugün nasip olsa dinimizde elbette ki hadis şeriflerin, Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın ayet geçeni ve sirtlerip geçenlerini hem okumak, öğrenmek ve şoňa göre yaşamaklık barada, hareket etmeklik baradaki Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra bunu hem okap öğrenmeli. Şonun için hem hadislerden başlayak ve hadislerin temasından girsek, gizlin ve açık edilýän her bir işlerde şo barada hadisler. Gizlin ve açık edilýän her bir işlerde, sözlerde ve her bir ýagdaýlarda halis niyet bolmaklygy hakynda ayatlar ve hadisler. Allah Taala aýtdy: "Olar diňe ýeketäk Allah, onun üçin dini päkläp, dogry ýoldan dönmedik hallaryny ibadet etmäge ve namazy dolup berja etmäge hem-de zekaty, hakdarlary eda etmäge buýrulupdyrlar. Ine şu dogry ýoldaky milletiň dinidir" diýip. Allah Taala aýtdy: "Allah edin gurbanlyklaryňyň eti hem, gany hem yetmez. Ýöne oňa size takwalyk ihlasyňyz ýeter." Allah Taala aýtdy: "Aýdyň ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kalbyňyzdaky närsäni isle ýaşyryň, isle äşkär edin. Allah ony bilýändir." Müminleriň emiri Ebu Hafs Omar ibn el-Hattab ibn Nüfeyl ibn Abdulazza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Kurt ibn Razah ibn Adi ibn Qab ibn Luay ibn Qalib el-Quraşi el-Adawi, Allah ona razı bolsun, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeýle eşitdim diýip riwayat edýär. Elbette amallar niyetlere baglydyr. Elbette her bir adamyň muzdy, sogaby niyetine göre bolar. Kimde kim Allah ve onun Resulü için Medine hicret etse, onu Allah ve onun Resulü için hicret etmek sogaby bolar. Kimde kim dünya işi için ýa-da bir aýaly öýlenmek maksady bilen hicret etse, onu näme hicret eden bolsa, şol zady hem bolar. Bu riwayat edilen hadis, riwayat edicileriň imamy Ebu Abdullah Muhammed ibn İsmail tarafından el-Buhari ve Ebul Huseyn Müslim ibn el-Hacca ibn Müslim el-Kuşayr müsahibilerden, Allah onlardan razı bolsun, hadis ilmini yazan kitaplarının içinde gelýär. Olaryň kitaplary iň dogry kitap hasap edilýär. Müminleriň enesi bolan Ümmü Abdullah Ayşadan, Allah ona razı bolsun, riwayat edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Bir goşun söwüş etmek üçin Käbe tarap ýürüş eder. Haçanna olar açyk bir meýdana gelenlerinde olaryň başdan ahyrına çerli hemmesini yer ýuwdar. Ayşa aýdýar: "Ya Resulullah aleyhissalatu vesselam, nädip olaryň hemmesini yer ýuwdar? Belki olaryň içinde sövda üçin çykanlar ýa-da uruş niýetinde bolman ýolda goşulanlaram bardyr" diýdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem maňa: "Olaryň başdan ahyrına çerli hemmesini yer ýuwdar. Kıyamet günü bolsa, olar özleriniň niýetlerine göre dirildiler" diýip aýtdy. Bu Buhari'nin sözüdür. Hazreti Ayşa'dan, Allah ona razı olsun, riwayat edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Fetihten, ýagny Mekke müşriklerinden azat edilenden sonra hicret etmek ýokdur. Emma cihat ve niyet etmek bardyr. Haçanla siz cihade çağrılsanız, şol wada cihade çykyn." Ebu Abdullah Cabir ibn Abdullah el-Ensari'den, Allah ona razı olsun, riwayat edilmegine göre o şeýle diýär: "Bir gazawatda, söwbeşde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen bir ýerdedik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: Hastalyklary sebäpli Medine'de galan şeýle adamlar bardyr bilen, olar siziň her ädimiňizde ve her bir dağ derelerden geçeningizde
niyetleri sebäpli sizin bilen birlikdedirler. Başka bir rivayette göre olar sogapda sizin bilen şärikdirler, ýagny deň derejededirler. Buhari'nin rivayetine göre Enes Allah ona razı olsun şeýle diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen birlikde Tebuk söwüşinden gaýdyp gelýärdik. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: Bir näçe adamlar bizim ýyzymyzda Medine'de kaldılar. Biz her bir dağın ýolundan ýa-da jülgeden geçenimizde olar bizim bilen barabardyrlar. Olaryň galmagyna uzurlary sebäp bolandyr. Bu Yezid Magan ibn Yezid el-Ahnes'ten Allah ona razı olsun, onun özü, kakası ve atası sahabalardandır. Rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: Kakam Yezid sadaka vermek niyeti bilen bir näçe dinary çykaryp mesçitde bir adamın ýanynda goýdy. Men hem olary aldymla kakamyň ýanyna gitdim. Muny bilen kakam maňa wallahi onu sana vermek niyeti bilen goýmandym diýdi. Neticede bu mesele için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna vardık. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hem ey Yezid, niyetine göre sadaka vermeň sowabyny kazanın. Ey magyn, näme alym bolsaň şol seninki bolar diýip meseleni çözdü. Cennet bilen buşlanan 10 sahabenin biri bolan Ebu İshak, Allah ona razı olsun, rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: Men Haccatul Vada senesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ömrüniň ahyrına eden hoşlaşyk hacı juda elbet hassa halymda ýatyrkam Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam halymy soramaga geldi. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah görşüňiz ýaly meniň keselim juda beterleşýär. Bir gyzymdan başga miras düşerim de ýok. Özüm hem mal mülkün eýesi, baýlygymyň 3/2'sini sadaka versem bolarmy diýdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýok diýdi. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah ona yarını bereýinmi diýdim. Ol ýok diýdi. Men ýene de ya Resulallah ona baýlygymyň 3/1'ini sadaka versem bolarmy diýdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem maňa 3/1'de köpdür ýa-da uludur. Çünki sen miras düşerini baý halyna goýup gitmegiň olary garyp ellerini sevip adamlardan direkçilik etmeyen halyny goýup gitmeginden juda haýyrlydyr. Aýalyň agzyna birje lokma bermeklik ýaly hem bolsa Allahyň razylygy üçin edilen her bir sadakanyna sowap kazanarsyň diýdi. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah siz Mekke'den Medine'ye gideningizde men dostumdan ayrı düşüp kalmalı olur mu kam dedim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen Mekke'de kalmarsın. Allah'ın razılığı için bir näçe amallar edersin ve şol sebäpli hem derejäň artyp beýgelersin. Bir näçe adamlaryň senden peýdalanıp beýlekilerin, kafirlerin oza senden ziyan görmekleri için Allah'dan senin ömrünü uzun etmegini umid ederim. Ey Allah, sahabilerimin hicretlerini tamam et ve olary izlerine döndürme. Emma biçare olan Sa'd ibn Havladır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun Mekke'de ölenine kän gynandy. Ebu Hureyre Abdurrahman ibn Sahr'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Allah Taala sizin bedenlerinize ve daş görünüşlerinize däl de eýsem yüreklerinize ve amallarınıza seyreder. Ebu Musa Abdullah ibn Kays el-Aşqari'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in batırlyk, milletini goramak ve riýa, il gözü üçin söwüşýänleriň haýsynyň Allah ýolundadygy soruldy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimde kim Allah'ın kelimesi belent bolsun diýip, ýagny İslam dininiň ýokary bolmagy üçin söwüşse, ana şol adam Allah ýolundadyr diýip jogap berdi. Ebu Bekir İbn el-Haris Sakafi'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: İki musulman birbirlerini öldürmek maksadı bilen kılıçlaşsalar, öldüren hem ölen hem cehennemidir. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ey Allah'ın Resulü,
Öldürenin ýagdaýy belli, emma ölenin günäsi näme diýip soradym. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol hem musulman doganyny öldürmek niýetinde diýip jogap berdi. Ebu Hureyre'nin Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Bir adamın cemaat bilen mescitte okan namazı onun bazarını, iş yerine ya da öýünde okan namazının derecesi 20'den gowrak artygraktır. Şeýlekem sizden biri ýaxşy edip täret alyp diňe cemaat bilen namaz okumak maksady bilen mescide gelse, mescide girýänçe her äden ädiminde bir derecesi artar ve eden kiçi bir günäsi bagyşlanır. Mescide girenden soň diňe namaz okumak üçin garaşan wagtyda namaz okap duran ýaly bolup hasaplanır. Siziň biriňiz namaz okan ýerinde galyp hiç kime eziyet bermese ve täreti bozulmasa ya da dünýewi gürrüň etmese, perişteler ol kişe şeýle doğa dile ederler. Ey Allah! Sen bu bendäne rahmet et. Ey Allah! Onun günahlarını bağışla. Allah'ım onun tawbasyny kabul et diýerler. Bu Abbas, Abdullah ibn Abbas ibn Abdülmuttalib'den Allah onlardan razı olsun. Rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'dan rivayet edip özünün hadisi kutsysyny şeýle diýär. Elbette Allah Taala ýagşy we yaramaz işlerin ählisini yazıp koydy. Soňra olary şeýle beýan etdi. Kimde kim bir ýagşy iş etmegi niýetlenip onu da etmese, Allah Taala ol kimse üçin öz huzuruny kämil bir ýagşy iş eden sowaby ýazar. Egerde şol ýagşy işi niýet edip ol işi edaýsa, Allah Taala ona öz huzuruny 10 sowapdan 700 çelli ve ondan da köp sowap ýazar. Egerde elbet bir işi etmegi niýetlenip ol işi etmese, Allah Taala ona bir kämil sowap ýazar. Egerde elbet işi niýetlenip ol işi de edaýsa, Allah Taala ona bir günä diňe eden günä işini ýazar. Bu Abdurrahman Abdullah ibn Omar Hattab'dan Allah onlardan razı olsun rivayet edilmegine göre ol men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýenini eşitdim diýär. Sizden owwal geçen kowumlardan 3 kişi ýola çykdylar. Giýjäni geçirmek üçin dagyň gowagyna girdiler. Soňra dagdan bir uly daş düşdi we gowagyň azyny ýapdy. Olaryň biri şeýle diýdi: "Sizi bu gowakdan diňe eden ýagşy amallaryňyzy ýatlap, Allah Taala etjek dilek dualaryňyz halas edip biler." Şonda olaryň biri: "Ey Allah, garry ejem we kakam bardy. Olara süýt hödürlemezimden öň ne çağlaryma ne de hyzmatkarlaryma hiç zat bermezdim. Bir gün men mallaryma ot gözläp uzaklara gitmeli boldum. Olar ýatyp galýançalar ýygyma dolanyp bilmedim. Akşamlyk nahary bolan süýdi sagyp getirende olar ýatyp galan ekeni. Olary oýarmany we olardan öň çağlaryma süýt bermäni ýaxşy görmedim. Çağlarym ayagymyň aşagyny açlykdan ýaňy aglaşsalar-da, men süýtli çanagy elimde saklap, olaryň oýanmagyny tädaňa tinçe garaşdym. Ahyrda ejem we kakam oýandylar hem de akşamlyk süýtlerini içdiler. Ey Allah'ım, eger bu işi diňe seniň razylygyň üçin eden bolsaň, onda bizi bu gowakdan halas et diýdi. Şol wagt gowagyň azy çalaja açyldy, emma ondan çykmak mümkin däldi. İkincisi şeýle diýdi: Ey Allah'ım, kakamyň doganynyň gyzy bardy. Men onu hemme kişiden artık söýýärdim. Başka bir rivayete göre bir adam bir aýaly nä derecede çyn ýürekden söýüp bilýän bolsa, men de onu şo derecede söýýärdim. Bir gün men ona ýakynlaşmak istedim, emma ol menden gaçdy. Bir näçe ýyl soňra ol mätäçlige sedewar boldy we meniň ýanyma geldi. Özüni maňa bagyşlamak şerti bilen men ona 120 dinar altyn pul berdim. Ol boýun boldy. Ona ýanaşmak mümkinçiligi bolanlar başga bir rivayetde iki ayağının arasında oturan wagty bolmaňa Allah'dan gork, ne hak yere möhrümi bozma diýdi. Men hem Allah'dan gorkup çyn ýürekden söýeninden uzaklaşdym.
beren altınlarımı da özüne koydum. Ey Allah'ım, eğer bu işi diňe senin razılığın için eden bolsam, onu bizi bu gowakdan halas etdiydi. Gowaň agzy ýene biraz açyldy. Emma welin ondan çykmak mümkin däldi. Üçüncüsü de şeýle dua etdi. Ey Allah'ım, men hakyna iş tutdum. Olaryň iş haklaryny berdim. Emma içinde biri öz iş hakyny alman goýup gitdi. Onun iş hakyny işledip köpeltdim. Ýagny onun iş hakyny mal gara aldım, ol hem köpeldi. Bir näçe wagtdan soň ol adam ýanyma gelip, ey Allah'ın bendesi, meniň iş hakymy ber diýdi. Men ama şu görüp duran bir sürü düýe, sygyrdyr, goýunlar hemmesi we olara seredýän gul hem senin iş hakyndan köpelen mallar diýdim. Ol maňa, ey Allah'ın bendesi, meniň üstümden güljek bolma diýdi. Men ama üstümden güljek bolamak hakdady aýdýaryn diýdim. Şondan soň ol adam hiç saat goýman mallaryň hemmesini sürüp alyp gitdi. Ey Allah'ım, eger bu işi diňe senin razylygyň üçin eden bolsam, onu bizi bu gowakdan halas et diýdi. Bu gezek gowagyň agzy doly açyldy. Soňra olar gowakdan çykyp gitdiler. Ve bu o halan bab gizlin ve açyk edilýän her bir işlerdäki hadislerden ve häzirki ve indiki geçýärimiz Toba babyndan okaýas. Toba baby alymlar günäniň her biri üçin toba etmek wajypdyr, hökmandyr diýdiler. Eger edilen günä iş diňe bende bilen Allah Taalanyň arasynda bolup, başga bir benläniň haky bilen baglanşykly bolmasa, onu beýle günä üçin toba etmekliň üç şerti bardyr. Şol günä işi düýpli terk etmek, şol günä işi edenine ökünmek, şol günä işi gaýdyp etmejegiňe çyn ýürekden niýet etmek. Egerde şu üç şertin biri yerine yetirilmese, tobasy dürüst däldir. Eger edilen günä iş insan hakkı bilen baglanşykly bolsa, ol günä iş üçin toba etmeň dört şerti bardyr. Bularyň üç şerti ýokarda agzalyp geçdi. Dördüncüsü bolsa amanady hak egesine gowuşturmakdyr. Eger bu hak, mal, mülk ýa-da şuňa meňze zat bolmasa, eger bu hak, mal, mülk ýa-da şuňa meňze zat bolsa, toba eden kişi ol zatlary hak egesine gowuşdurar. Eger zina, töhmeti ýa-da şuňa meňze zat bolsa, hak egesine özüniň günäsini geçirmegini sorar. Eger gıýbat edilen bolsa, onuň gıýbaty edilen halallaşar, ýagny razylaşar, günäsiniň bagyşlanmasyny sorar. Günä işleriň hemmesi üçin toba etmek wajypdyr. Eger bir kişi günäleriniň bir bölegine toba etse, ähli sünnete göre ol günä üçin edilen toba dürüst bolar. Galan toba etmek bölegi bolsa, ol kişiniň boýnunda galar. Tobanyň wajyp bolmagyny Kur'an-ı Kerimde, hadis-i şerifde ve icmail ummatda dini alımlaryň garaýşyny äşkär deliller bardyr. Allah Taala aýtdy: "Hemmäňiz Allah toba edin. Ey müminler, şonda nejat taparsyňyz." Allah Taala aýtdy: "Allah size emir edýär, Perwerdigaryňizden magfiret, geçirim soraň, soňra onuň özüne toba edin. Ey iman getiren müminler, Allah'a ihlasly çyn toba edin." Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: "Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýenini eşitdim. Ol şeýle diýdi: Allah kasam bolsun, elbette men Allah'a günne 70 gezeklerini köprek toba ve istihbar edýärim." Eger İbn Yasar el-Muzani'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: "Ey insanlar, Allah'a toba edin ve ondan ýalkawlyk soraň. Dogrusy, men hem günne 100 gezek toba edýärim." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hyzmatgary bolan Ebu Hamza Enis ibn Malik el-Ensari'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeýle diýipdir: "Bendesiniň toba etmegine Allah Taalanyň bergenji sizin biriňiziň çöl beýawanyny düýesini ýitirip tapan wagtyndaky şatlygyndan has köprekdir." Müslim'iň başga bir riwayatynda şeýle gelýär: "Bendesiniň toba etmegine
Allah Taala'nın begenci sizin birinizin ımgır çölde üstüne iyicek, işşek ağırlığı yüklenen düyesini kaçırsa ve düyesini bilmeyen umutsuz halını lapkeç olup bir ağacın kölögesine yatırsa düýäniň izini öwürlüp öz ýanyna gelenini görse, şol wagt ol düýäniň ýüpünden tutup çäksiz begencinden ýaňa "Ey Allah'ım, sen meniň Rabbimsiň, men hem seniň gulumduryn" diýjek bolup aljyrap "Ey Allah, sen meniň gulumsyň, men hem seniň eýeňdirin" diýenini hem bilmeýän galan wagtyndaky şadlygyndan hem juda köpdirdi. Bu Musa Abdullah ibn Qays el-Eşgari'nin Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Elbette Allah Taala gündüz günah edenlerin tövbe etmekleri üçin giýje elini açar. Ýagny olaryň şol giýje tövbe etmeklerini isler. Giýje günah edenlerin tövbe etmekleri üçin bolsa gündüz elini açar. Bu ýagdaý ta gün batardan dogýança, ýagny kıyamat ahyra çelli dowam eder. Bu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şeýle diýipdir. Kimde kim gün batardan dogmazyndan awwal tövbe etse, Allah Taala onuň tövbesini kabul eder. Bu Abdurrahman Abdullah ibn Ömer ibn Hattab'dan Allah onlardan razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şeýle diýipdir. Elbette Allah Taala bendesinin tövbesini ta onuň jany bokurdygyny gelinçe kabul etjekdir. Zir ibn Hubeyş'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir. Mese deriden yasalan ayakkab nähili mesk çekilişini soramak üçin Safvan ibn Asal'ın Allah ona razı bolsun ýanyna geldi. Ol maňa "Ey Zir, seni bu ýere getiren näme?" diýip sorady. Men oňa ilm öwrenmek diýdim. Ol maňa "Elbette perişteler ilm öwrenýänlerden hoşal bolup olaryň üstlerine gaňatlaryny gererler" diýdi. Men uly we kiçi täret bozulandan soňra Mesihiniň ýüzüne mesk çekmek meselesi kalbymy ünjä goýdy. Siz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň sahawalarynyň bolanyňyz üçin Peygamberimizin bu meselede bir zatlar aýdynyny eşidensiňiz diýip siziň ýanyňyza soramaga geldim. Ol bize saparda ýa-da musapir ýolakçylykda bolan wagtymyz 3 giýje günlizläp Jenabatdan iňi hapalykdan başga uly ýa kiçi tärete ýa-da uklamak bilen täret bozulsa meselelerimizi çykarman oňa mes çekmeyi emir ederdi. Men oňa "Siz söýgü barada eşiden zadyňyz barmy?" diýdim. Ol "Hawa eşitdim. Bir gezek biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen sapardadyk. Biz onuň ýanynda otyrkak ahyrdan bir çarbadar araby sesi bilen "Ey Muhammed" diýip gygyrdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onuň sesini meňzeş edip "Hawa, men bäde" diýip jogap berdi. Men oňa çarwa "Ey bedbaht adam, sesini pesel. Sen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyndagyny unutma. Onuň ýanynda sesini gatyltmak gadagyndyr" diýdim. Ol "Wallahy Allahdan kasam bolsun, sesimi peseltmen" diýdi. Soňra araby Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ýüzlenip bir kowmy söýüp ýöne heniz olarak goşulmadyk adam hakda näme aýdarsyň diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňa kıyamat gününde her bir adam kimi söýse şonuň bilen bile bolar diýdi. Soňra ol şeýle diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şol gürrüň berişine gün batarda ýerleşýän bir kapy derbede barada aýdyp onu şeýle beýan etdi. Ol gapynyň iňiniň giňligi atly ulagly adamyň 40 ýa-da 70 ýyllyk ýörüşine barabardyr diýdi. Rowayatçylaryň biri bolan Süfyan şeýle diýdi. Ol derbede kapy Şam tarapda bolup, onu Allah Taala asmanlary we ýeri yaradan güni yaradyp towy üçin açyk goýupdyr. Gün batardan dogýança ol gapy ýapyljak däldir. Bu Sa'id ibn Malik ibn Sinan el-Hudri'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Sizden öňkü geçen ummatlaryň içinde bir adam bardy.
ol 99 sany adamy öldüripdir. Sonra ol yer yüzündäki iň uly alim barada sorady. Oňa dindar bir ruhanyny Allah ibadet edýän kişini görkezdiler. Ol ruhanynyň ýanyna gelip, men 99 sany adamy öldürdüm. Inni toba etsem kabul bolarmy diýip sorady. Ruhany hem ýok diýip jogap berdi. Ol adam bu ruhanyny hem öldüren adamlaryň sanyny 100'e doldurdy. Sonra ýene-de yer ýüzündäki iň uly alymyň kimdigini sorady. Bu safar ona bir alymy görkezdiler. Ol ondan men 100 adamy öldürdüm. Inni toba etsem kabul bolarmy diýip sorady. Alym hawa toba edýän adama toba etmäge kim päskel berip biler? Indi sen plan ýere git. Ol ýerde Allahyň ibadaty bilen meşgul bolup gören adamlar bardyr. Sen hem olara goşulyp ibadat etde, öz ýurduňa dolanma. Çünki ol ýer yaramaz ýerdir diýdi. Ol adam şol wagt ýola düşdi. Ýoluň ýarsyny etinde oňa ölüm geldi. Şol wagt rahmet peristeleri bilen azap berýän peristeler gelip onun üstünde çekeleşip başladylar. Rahmet peristeleri bu adam çyn yürekden Allah Taala toba eden halyna geldi diýdiler. Azap berýän peristeler bu adam hiç ýaxşy iş etmedi diýdiler. Şol wagt adam suratynda bir perişte gelip olaryň arasyna höküm edip şeýle diýdi. Gelen yeri bilen barjak ýeriniň arasyny ölçäň. Haýsysyna golay bolsa, ol adam şolardandyr diýdi. Soňra iki aralygy hem ölçäp gördüler. Görseler barjak ýeri has golaýrak geldi. Şol wagt ony rahmet peristeleri alyp gitdiler. Başga bir sahih rowayatda şeýle gelýär. Onuň barjak golýan owasy çykyp gaýdan ýerinden birje garış golay gelenligi sebäpli ony ýaxşy adamlaryň içinde hasapladylar. Başga bir sahih rowayatda şeýle gelýär. Allah Taalanyň özü ol çykyp gelen ýerine uzak gol, barjak ýerine bolsa golay gel diýdi. Ve şondan soň peristelere iki tarapy ölçemäge emir etdi. Ölçäp görseler barjak ýeri çykyp gaýdan ýerinden bir garış golay geldi. Şol sebäpli hem onuň günäleri geçildi. Başga bir rowayatda ol öz gursagy bilen ýaxşy ýer tarapa golaylaşdy diýilýär. Abdullah ibn Ka'b ibn Malik'in habar bermegine göre onuň kakasy Ka'b ibn Malik'in Allah olardan razy bolsun gözleri kör bolandan soňra ogullarynyň içinde onuň eline tutup ýöreden Abdullah şeýle diýýär. Ben kakam Ka'b ibn Malik'in Allah ona razy bolsun Tebuk söwüşini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aýrylyp galanlar hakkında şeýle gürrüň berenini eşitdim. Ka'b şeýle diýýär. Men Tebuk söwüşinden başga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söwüşleriniň hiç birinden galmandym. Diňe Bedir söwüşinden galypdym. Ýöne o söwüşden galanlaryň hem hiç biri ýazgyrylmandy. Çünki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem we musulmanlar Bedir söwüşine Kureyşleriň söwda kerwenlerini ellerinden almak üçin çykypdylar. Allah Taala olary habarlary bolmazdan duýdansyz ýagdaýda düşmanlary bilen bir ýerde karşylaşdyrdy. Men Akawa gecesi İslam üçin söz berenimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyndadım. Bedir söwüşi halk arasynda Akawa gecesinden näçe köp az bolsa da, meşhur bolsa da, menim üçin Bedir söwüşine gatnaşmak Akawa gecesinde bolmagym ýaly söýgüli däldi. Meniň Tebuk söwüşini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den galmagymyň sebäbi şudur. Meniň hiç haçan Tebuk söwüşinden galan wagtymda hyýal kuwwatly we barly bolmandym. Wallahi meniň hiç haçan iki düýäm bolmandy. Emma bu söwüşde meniň iki düýäm bardy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bu söwüşe çelli haýsy bir söwüşe gitmekçi bolsa, ol ýeri açaçan aýtman, başga bir ýerde gitjek ýaly bolup görünirdi. Emma bu söwüşiň jokrama yssydy, uzak we helak edici ýolculukda boljaklygy we köp sanly düşman bilen karşylaşjakdygy sebäpli Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olaryň söwüşe taýýarlyk görmekleri üçin açaçan aýdyp musulmanlara gitjek ýerini habar berdi. Peygamberimiziň ýanynda
Musulmanlaryň sany ören köpdi. Olaryň atlary hiç bir ýazgyda bellenilmändi. Halk sözlerini dowam ettirip şeýle diýär: "Uruşdan galmak isleýänler ören azdy. Olar hem egerde özleri hakda Allah'dan wahy gelaýmasa, bu işleriniň bilinmän, gizliň galjakdygyny pikir edýärdiler." Peygamber aleyhissalatu vesselam bu söwüşe miweleriň bişen, agaçlaryň saýalary düşen wagty gidipdi. Köňlüm hem şolary isleýärdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam we onuň ýanynaky musulmanlar taýarlanmaga başladylar. Men hem her gün ýerden olar bilen bilerikde taýarlanmaga giderdim. Emma hiç zat etmezden izime dolanırdım ve öz-özüme men muny isleýän wagtym etip bilerdim diýerdim. Menden başga adamlar işlerini gaýrat bilen çyn ýürekden ne wagtym edip bilerdim diýerdim. Menden başga adamlar işlerini gaýrat bilen çyn ýürekden dowam etdirdiler. Men bolsam öň halymda galyp bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam musulmanlar bilen birlikde ir bilen ýola düşdiler. Meniň bolsa hiç hil taýýarlygym ýokdy. Soňra men ir bilen taýýarlanmak üçin öýden çykdym. Ýene-de hiç zat etmezden izime dolandym. Meniň bu halym dowam etdi. Adamlar bolsa söwüşe tarap howlup ýola düşdiler. Ýola çykyp izlerinden ýeteýin diýdim. Käşke şeýle eden bolsadym. Emma bu hem maňa miýesser etmedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam söwüşe gidenden soňra adamlaryň arasyna çykan wagtym özüme görelde alar ýaly adam görmedim. Özüm nifaklykda, iki yüzlülükde tanylýan münafyklaryň ýa-da Allahyň uzurly eden ejiz bendeleriniň arasyny görmekligim meni diýsen gynandyrýardy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Tebuk'a barýança meni ýatlamady. Tebukda jemaatyň içinde otirka Kagb ibn Malik näme etdi diýip sorady. Şol wagt Benu Selime taýpasyndan bir adam: "Ya Resulallah, ony owadan dony we iki tarapyna seredip gowanmaga alyp galdy" diýdi. Şol wagt Mugaz ibn Jebel, Allah ona razy bolsun, ol adamy görsen nähili erwet zat aýtdyň diýdi. Sonra Peygamberimize garap: "Wallahi ya Resulallah, biz ol hakda ýagşylykdan başga hiç zat bilmeýäris" diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gürlemän durdy. Şol wagt ak reňke bürünip salgymyň içinden gelýän bir adamy gördi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haşeýime bolaýsady diýdi. Ol hem bir sag ölçek hurma sadaka berende münafyklar tarapyndan Allah seniň beren şu sag hurmaňy mätäşmi diýip kemsidilen ensarlardan bolan bu haýsame bolup çykdy. Kagıp sözünü dowam ettirip şeýle diýär: "Haçanda men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Tebuk'tan çykyp Medine tarap dolanyp gaýdanyny eşdenimde meni agyr bir gaýgy hasrat goşap aldy. Yalan sözleri oýlap başladym. Ertir Peygamberimizin gazabyndan nähili çykarkam diýdim. Garyndaşlarymyň her biriniň aýdan pikirini diňledim. Haçanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dolanyp gelýär diýilen sözü eşidenimde kellämdäki ähli yalan pikirler ýok bolup gitdi. Bu ýol bilen hiç haçan ondan gutulup bilmejegimi düşündim we diňe hakykaty aýtmaklyga ýüregime düwdüm. Şeýlelikde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ir bilen dolanyp geldi. Peygamberimiz adatyna görä haçandan sapardan dolanyp gelen wagty mesçide girip 2 rekat namaz okardy. Soňra halkyň hal ýagdaýyndan habarmak üçin olaryň arasynda oturardy. Haçanla ol bu adatdaky işini eden wagty söwüşden garan adamlar özlerini uzurlaryny sebäplerini aýdyp inandyrmak üçin kasam içip başladylar. Olaryň sany 80'den gowrak adamdy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olaryň açyklap aýdan uzurlaryny kabul edip İslam'a beren ähdlerini täzeledi. Olaryň Allah'dan bagyşlanmaklaryny diledi ve olaryň içlerini, ýagny aýtmaýan goýan sırlaryny Allah Taala tapşyrdy. Soňra men gelip ona salam berdim. Ol gaharly adamy ýylgyrsy ýara ýylgyryp gel diýdi. Men onuň ýanyna ýörep geldim-de öňüne oturdum. Ol maňa "Näme üçin söwüşden galdyň? Müner ýaly diýe satyn almadyňmy näme?" diýdi. Men ona "Ya Resulallah, Allah'dan kasam içýärin. Egerde sizden başga
dünyadaki adamların haýsysynyň öňüne otursam hem huzur aýdyp onun gazabyndan gutulup bilerdim. Çünki maňa dile çeperlik berilipdir. Ama wallahi men bilýärin, egerde men bugün yalan söz sözläp sizi menden razy etsem de Allah sizin maňa bolan gazabyňyzy, närazylygyňyzy bildirerdi. Egerde dogrusyny aýtsam, siz maňa gaharyňyz geler. Ýöne men dogrusyny aýtmak bilen Allahdan haýyrly bir buşlugyň, ýagny Allah'ın towbany kabul etmegine we sizin razylygyňyzy umyd ederim. Wallahi mende hiç bir uzur we sebäp ýokdy. Wallahi men sizden izde galanymdaky ýaly hiç haçan güýçli, kuwwatly we barly baý bolmandym diýdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ha bu adam dogrusyny aýtdy. Inni gitde ta özüň hakda Allah'ın hökmü gelýänçe garaşyber diýdi. Benu Selime taýpasyndan bir näçe adamlar turup meniň izim bilen geldiler. Olar maňa wallahi biz seniň mundan hiç bir günah iş edenini bilemizok. Ýöne sen söweşden galan başga adamlara ýaly bir bahana aýtmagynyň sebäpli ejizläp şu ýagdaýa düşdüň. Günah geçirmek üçin Peygamberimiz saňa etjek birje ýalkawlygy ýeterlikli bolardy diýdiler. Wallahi maňa şeýle bir gyjalat berdiler belin, hatda men Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gelip öz sözümi yalana çıkarmağa çellip barıp yettim. Sonra men olara menden başka da bu ýagdaýa düşen barmy diýdim. Olar hawa. Bu da ýagdaýa düşen senin bilen ýene de iki tane adam bar. Olar hem senin aýtşyň ýaly aýtdylar. Olara hem saňa aýtşyly ýaly aýdyldy diýdiler. Ol iki adam kimler diýdim? Olar Murara ibn Rabi'a ve Hilal ibn Ümeyye el-Vakifi diýdiler. Olar Bedir söwüşine gatnaşan görelde almaga münasip bolan iki takwa adamynyň adyny aýtdylar. Maňa bu iki adamyň aýdanlarynda ýüzüme dolanman ýolumy dowam etdirdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu söwüşden galanlaryň içinde bizim üçimiz bilen gürleşmegi adamlara gadagan etdi. Kalk sözünü şeýle dowam edýär. Şondan soň adamlar bizden çekildiler. Ýa-da olar bize bolan garaýşlaryny ütgetdiler. Hatta meniň öz ýurdum özüme keseki bolup göründü. Bu yerler öňk tanan yerlerinden daş düşdi. Bu halda 50 gün galdyk. Meniň iki dostum hem öýlerine oturup ağlardylar. Emma men olaryň iň ýaşy we sabırlyragy bolanlygyň sebäpli öýden çykap musulmanlar bilen jemaatly namazlara gatnaşardym. Bazarlarda aýlanardım. Ýöne hiç kim meniň bilen gürleşmezdi. Namazdan soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meclisine gelip ona salam bererdim ve özüme salamymı almak için dodaklarym gymuldatdymy ýa gymuldatmadymy diýip sorardım. Sonra ona golayrak ýerde namaz okardım ve gizlinlikde bildirmän ona serederdim. Haçan men namazda duranymda ol maňa bakardy we men ona serdenimde bolsa ol menden ýüz öwürerdi. Musulmanlaryň menden ýüz öwürmekleri uzağa çekenligi sebäpli men dogan oglanym we iň eziz görýän adamym bolan Ebu Katadanyň bakçasynyň hayatyndan açdym da ona salam berdim. Wallahi Allah'dan kasam içýän ol meniň salamymy hem almady. Men ona ey Ebu Katada, Allah'ın hakkı için senden sorayan, meniň Allah'ını ve onun Resulüni nähili söýýändigimi bilýärsiňmi diýip soradym. Ol jogap bermedi. Sözümü ýene de gaýtaladym. Ol ýene jogap bermedi. Üçüncü gedek Allah'ın hakkı için sorayan diýdim. Ol maňa Allah ve onun Resulü has gowy bilýändir diýip jogap berdi. Gözlerinden dolup ýaş akdy. Hayatdan aşyp ýyzyma dolandym. Bir gün Medinanyň bazaryna gelip ýörkem, taam satmak için Medinäge gelen Şam daýhanlaryndan biri maňa Ka'b ibn Malik'iň öýüni kim görkezip biljek diýdi. Ähli adamlar ama meni görkezdiler. Ol meniň ýanyma gelip Gassan padşahynyň hatyny maňa gowşurdy. Men kätip bolanlygym üçin haty destini okudum. Onda şeýle ýazylandy. Salamdan soňra dostuňyzyň, peýgamberiň sizden ýüz öwrenligini eşitdik. Allah sizi kemsidiljek ve ahmal edip helakçylyga duçar boljak bir ýerde goýmasyn. Bize gel, size hormat edip bagrymyza basarys. Men hatokam, bu da maňa gelen bela diýip onu tamdyra salyp otladym. Wahy gijigip
50 günün 40 günü geçende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilçisi gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem size ayağınızdan ayrı bolmaklığımızı emir etti dedi. Men onu talak edip boşadayım mı ya näme edeyin dedim. Yok. Ona yakınlaşma, taşta duracaksın dedi. Peygamberimiz belli ki dostuma da şunun ýaly emir edipdir. Sonra men hayalyma enen atan ýanyna gitdi. Tä bu hakda Allahyň hökmü gelýänçe olar bilen boluber dedim. Hilal ibn Ümeyya'nın hayaly, ýagny şol üç adamynyň biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelip, "Ya Resulallah, Hilal ibn Ümeyye üç kowatdan galan bir garry, onun hyzmatçysy hem ýok. Ona hyzmat etmegimi ýaman görmersiňizmi?" dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ýok, ýöne sana ýakynlaşaýmasyn" dedi. Ol aýal, "Wallahi onun hiç bir hereketi haly ýok. Allah'dan kasam içeceğim, bu iş başına düşeli bäri täşüne çeli ol diýman agla bolsy" dedi. Kagyp şeýle diýýär. Garyndaşlarymyzyň bir näçesi Hilal ibn Ümeyya'nın aýalyna o hyzmat etmäge ruhsat berdi. Sen hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden aýalyň hakynda ruhsat sorasaň bolmaýarmy diýdiler. Men hem bu hakda Peygamberimizden ruhsat soramarym. Çünki men ýaş adam. Näme bileýin, men bu hakda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden sorasam ol maňa näme diýjek diýdim. Bu halda 10 gün gezdim. Şeýlelikde adamlaryň bizim bilen gürleşmeklerine gadagan edilerine 50 giýje doldy. 50 giýjäniň ertirine öýlerimizin biriniň üstünde ertir namazyny okudum. Allah Taala'nın Kur'anyny biz hakda aýtýaly içim gyzyp, ýüregim daralyp, yer ýüzüniň giňligine garamazdan maňa dar bolup duran halymda oturýan sel dagyna minip belen sesi bilen "Ey Ka'b ibn Malik, sana boşluk bolsun" diýip gıýran adamyň sesini eşitdim. Şol wagda secdeye gittim. Şahatlygyň gelenligini bildim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ertir namazyny okan wagty bizim towabymyzyň Allah dergähine kabul edilendigini adamlara yglan etdi. Şol adamlar bize we beýleki iki dostlaryma buşlamaga gitdiler. Bir adam maňa tarap atly çapdy. Eslem taýpasyndan bolan bir hem maňa tarap ylgady da daga minni. Onun sesi altdan has tijrak gelip ýetdi. Sesini eşiden adamın gelip meni buşlanyna eýdimdäki iki eşigimi de çykaryp oňa geýdirdim. Wallahi ol gün mundan başga eşigim ýokdy. Sonra iki sany eşigi amanat alyp geýdim da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmek üçin ýola düşdüm. Adamlar topar topar bolup meni toba bilen gutladylar we Allahyň tobagyny kabul etmesi gutly bolsun diýdiler. Mescide girdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamlaryň arasynda otyrdy. Şol wagda Talha bin Ubeydullah, Allah ona razy bolsun, howlup ýerinden turup geldi de meniň bilen görüşdi we gutlady. Wallahi muhajirleriň içinde Talhadan başga hiç kim yerinden turmady. Kagyp bu sebäpli Talhany hiç unutmazdy. Kagyp sözüni şeýle dowam edýär. Haçanla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salam berende onun yüzleri şartlıktan ýaňa lowurdaýardy. Ol maňa "Inen seni dograny bäri geçen günleriň iň haýyrlysy bilen gutlaýarym" diýdi. Men "Ya Resulallah, sizin tarapyňyzdanmy ýa-da Allah tarapyndan" diýip soradym. Ol "Ýok, aziz we jelil bolan Allah tarapyndandyr" diýip jogap berdi. Haçanla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çatlanan wagty onun yüzi göýe aýyň bölegi ýaly nurlanardy. Biz onun yüzünden muny bilýärdik. Haçan da men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öňünde oturan wagty men ona "Ya Resulallah, towabymyň kabul bolanlygy sebäpli malym baýlygymy Allah we Resulüniň ýoluna sadaka berjek" diýdim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem baýlygyň bir bölegini özüňde saklamagyn seniň üçin haýyrly bolar diýdi. Özüňde saklamagyň seniň üçin haýyrly bolar diýdi. Men Hayberdäki paýymy saklaýarym diýdim. Sonra "Ya Resulallah, elbetde Allah Taala meni diňe dogry sözüm üçin halas etdi. Galan ömrümde hem dogry söz demek meniň towabymdan bolar" diýdim. Allah'dan kasam içýärin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu sözleri aýdalym bäri Allah Taala'nın dogry sözü üçin meni nygmatlandyrşyndan artyk hiç bir musulmanyň nygmatlandyryşyny bilmeýärin. Wallahi
Bu sözleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme aydalın bäri bugüne çelli bilgeçdeyin hiç yalan söz sözlemedim. Kalan ömrümde hem Allah Teala men yalan sözden goramagy umid ederim. Kalk sözünü devam ettirip şeýle diýdi. Allah Teala şu aýaty indirdi. Hakykatdan Allah peýgamberiň, muhajirlaryň, ensarlaryň towasyny kabul kıldy. Olaryň bir toparynyň yürekleri gazwatdaky muş teşnegi sebäpli ýumşandan soň agyr pursatda onu peýgambere eýerdiler. Soň olaryň towasyny Allah kabul kıldy. Elbetde ol müminlere merhemetli, mehribandyr. Ýene şol üç kişiniň towasyny hem kabul edip tä olara giň ýer dar bolup galýança we yürekleri kysylyp Allahynyň gazabyndan diňe özüne towa kılmak bilen gutuluşyň mümkinligini bilýänçeler towalary galdyryldy, ýani towa etmäge değişli bolmadylar. Soňra Allah towa etmekleri üçin olara towa ýolunu açdy. Elbetde Allah towany kabul edici, mehribandyr. Ey iman getiren müminler! Allah'dan korkun ve imana rastgoý, dogruçul bolanlar bilen bile bolun. Kalk şeýle diýär. Wallahi Allah'dan kasam içýän. Allah Taala meni Islam'a hidayet edenden sonra bana beren nigmatlarynyň içinde iň ulusy Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanynda dogry sözlemäge uwlukdurmaklygydyr. Çünkü men yalan sözlän bolsadym, başga yalan sözläp helak bolanlar ýaly men hem helak bolup giderdim. Allah Taala wahy indiren wagty yalan sözlänler hakda hiç kim hakynda aýtmadyk, elbet sözler aýdyp şeýle diýär. Olaryň ýanyna dolanyp geleniňizde olardan yüz öwürjekdiginizi bilip sizin ýanyňyzy Allahynyň ady bilen kasam içerler. Biz olardan yüz öwürüm. Çünkü olar nepäkdirler ve edip öten işlerinin ýani münafıklyklarynyň öwüzüne cehennemde jaýlaşarlar. Sizi razı etmek üçin kasam içerler. Eger siz olardan razı bolsaňyz hem Allah bu etagatsız kowmdan asla razı bolmaz. Kalkıp şeýle diýär. Biz üçimiziň işimiziň soňuna goýulan ekeni. Biz üçimiziň işimiz soňuna goýulan eken. Başkalar kasam içip beygat ettiler, ýagny Islam üçin söz berdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem olar üçin magfiret sorady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bizim işimiziň gijikdirmegi biz hakda Allah Taalanyň özüni höküm etmegi üçindir. Gijä goýulan ol üç kişi. Bu ayatdaky gijä galmakdan maksat söbeşden galmak däl, söbeşden galanlaryň kasam içip ötün soran wagtlaryna olardan aýryp tutup biz hakda hökmüň gijikdirilmegi göz öňüne tutulýar. Başka bir rivayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk söbeşine Penşembe günü çıkıpdy. Çünkü ol Penşembe günü çıkmagy gowy görýärdi diýilýär. Başka bir rivayette bolsa ol sapardan ýygyna diňe gündüz guşluk wagtynda dolanardy. Sapardan gelen wagty ilk bilen mescide girip 2 rekat namaz okardy, soňra ol ýerde otururdy. Ebu Nüceyd İmran ibn el-Husayn el-Huzay'dan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Cüheyne tayfasyndan bolan bir ayal zinadan göwreli bolan halynda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelip şeýle diýdi. Ya Resulallah, şeriata laýyk bir ceza çekmege münasip boldum. Indi maňa ceza ber diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol aýalyň velisini, garyndaşyny çagyryp bu aýala ýaxşy seretde çağısı bolandan sonra onu meniň ýanyma alyp geldi. Ol adam aýdylanyny edip çağısı bolandan soň ol aýaly alyp geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol aýalyň eşikleriniň berk daňylmagyny emir etdi. Sonra onun emri bilen rejim edildi. Daşlanyp öldürildi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazyny okudy. Hazreti Ömer Allah ona razı bolsun, ya Resulallah, zina eden aýalyň cenazasyny okaýarmy diýip sorady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol şeýle bir toba etdi. Eger de onun tobasy Medine'nin ýaşaýjylarynyň 70 sanysyna paýlansa da ol ýeterdi. Ol janyny Allah'ın hökmü üçin berýän adamdan artyk bir adam gördüňmi diýip jogap berdi.
İbn Abbas'tan ve Enes İbn Malik'ten Allah onlardan razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Adam oğlunun bir dere dolu altyny bolsa, ýene 2 dere bolmaklygyny isler. Onuň ağzyny toprakdan başga zat doldurmaz. Allah tawba edijileriň tawbasyny kabul eder. Bu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Allah subhanahu taala bir bellikisini öldürüp ikisi hem cennete giren iki adamın halyna güler. Olaryň biri Allah ýolunda söweşen wagty bellikisi tarapyndan şehit ediler. Soňra öldüren adam hem tawba edip musulman bolar. O hem Allah ýolunda söweşen wagty şehit ediler. Ve biz bugün tawba babyny hem okuduk ve Nesip edenden sabır babyny hem okaly hadislerden. Sabır babı. Allah Teala aýtdy: "Ey iman getiren adamlar, sabır edin ve sabır takat etmekte dinsizlerden üstün bolun." Ali İmran 200. ayeti. Allah Teala aýtdy: "Kasam bolsun, elbette biz sizi gorky, how, açlyk, emläňize, janyňyza we hasyllaryňyza noksanlyk ýetirmek, garyplyk arkaly synak edýäris. Sabır edenleri söýünjüle." Bakara suresiniň 155. ayeti. Allah Teala aýtdy: "Şüphesiz sabır takat edýänleriň sylaglary hasap kitapsız, kemsiz doly berler." Zümer suresiniň 10. ayeti. Allah Teala aýtdy: "Elbette kim özüne yeten azar eziyetlere sabır kılsa ve ağır öç alman Allah hakkını bağışlap geçirip koyverse, şüphesiz bu iş işlerin maksada layıqıdır." Şura suresi 43. Allah Teala aýtdy: "Sabır etmek ve namaz okumak bilen menden medet soran. Elbette Allah sabır ediciler bilen bilidir." Bakara 153. Allah Teala aýtdy: "Elbette biz sizin aramyzdaky bizim ýolumyzda maly janlary bilen jihad edýän we ýaxşy ýaman günlerde sabır edýänleri ýüze çykarýança sizi synak ederiz." Muhammed suresi 31. ayet. Sabır bilen baglanyşykly we onuň fazilatyny beýan edýän ayatlar kändir. Olaryň hemmesi hem bellidir. Bu Malik el-Haris ibn Asim el-Aşqari'den Allah onlardan razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Päklik, arassaçylyk imanyň ýarysıdyr. Elhamdülillah, Allah övgüler bolsun diýilen söz mizan terezisini doldurar. Subhanallahi velhamdülillahi, Allah kemçiliklerden päkdir ve Allah'a övgüler bolsun diýen sözleri yer bilen göğün arasyny doldurar. Namaz nurdur, sadaka imana delildir, sabır ýaktylykdyr. Kur'an senin peýdany ýa ziýanyňa hüccetdir. Her bir adam ir bilen öz işleri üçin çykar da öz nefsini satar. Ol ony ýa azat eder ýa-da helak eder." Bu Sa'd ibn Malik ibn Sinan Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre bir gezek ensarlardan bir topar adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sadaka soradylar. Ol hem olara berdi. Sonra ýene soradylar, ol ýene de berdi. Ahir soňra onuň ýanyna ähli zatlar gutardy. Eline ähli zatlar berenden soň olar şeýle diýdi: "Ýanymda bar bolan haýry sizden hiç gaçan gyskanmaryn. Ýöne kimde kim tamakinçilikden gutulmak islese, Allah onu ondan halas eder. Mätäç bolmagy islemeýän adamlar bolsa, hiç kime mätäç etmez. Kim Allah'dan sabırlı bolmagy sorasa, Allah onu sabırlı eder. Hiç bir insana sabırdan ýaxşy we ul döwlet peşkeş berilen däldir." Bu Yahya Suhyab ibn Sinan'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Müminin hacı, müminin haly ajap bir haldır.
Çünkü onun ehli işleri özü için hayırlıdır. Bu hal dine mümine mahsustur. Onun başına şahatlık gelse, ol hem şükür etse, bu onun için hayırdır. Başına bir bela gelse, ol hem sabır etse, bu hem onun için hayırdır. Hazreti Enes'ten Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär. Haçanna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı artıp ecir çekip başlandı. Fatıma Allah ona razı olsun vah kalkacan nehli ecir çekýän idi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugünden soň senin kalkana ecir çekmek yoktur dedi. Aradan çıkan sonra Fatıma ey Rabbin ey Rabbinin çaqlygyny kabul eden kalkacan. Jaý cennetil firdevs bolan kalkacan. Cebrail'e sizin ölüm habarınızı vermeli olan kalkacan deyip gözyaş etti. Depin edilenden sonra Fatıma Allah ona razı olsun olarak qarap Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üstlerine toprak seçmeye yürekleriniz nähili razı boldu dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hizmetkari onun en gowy gören adamsynyň ogly Ebu Zeyd Usame İbn Zeyd ibn Haris Allah oradan razı olsun şeýle diýýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gyzy kakasyna oglum can tapşyrjak bolýar. Siz hem geläseniz diýip habar berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gyzyna salam berip beren hem alan hem Allah'dır. Onun yanında her bir zadyň belli bir möhleti vardır. Sabır etsin ve sogabyny umyd etsin dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gyzy and içen tijrak gelsin diýip ýene de habar berdi. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerinden turup gitdi. Onun ýany bilen Sa'd ibn Ubada, Muaz ibn Cebel, Ubey ibn Ka'b, Zeyd ibn Sabit bir näçe sahabalar Allah ondan razı olsun gittiler. Çağany Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme berdiler. Ol onu öz gucagyna aldy, çağa titrep yatırdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerinden ýaş akyp gitdi. Bunu gören Sa'd, "Ya Resulallah, bu hal nedir?" diýdi. Ol, "Bu göz ýaş dökmek Allah Taalanyň öz bendeleriniň kalplarına goýan rahmetidir" diýdi. Başka bir rivayette şeýle gelýär. Ol öz bendeleriniň içinde islen adamsynyň kalbyna yerleşdirilen rahmetidir. Allah diňe merhemetli bendelerine rahim edýändir. Süheyb'den Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Sizden ön geçen milletleriň birinde bir hökümdar paça hem de onun jadugoýy bardy. Haçan jadugoýyň ýaşy bir çene baranyna paça garap, "Ey hökümdar paça, meniň ýaşym bir çene bardy. Jadugoýlyk tılsymlaryny öýler ýaly maňa bir ýaş oglan iýerdi." Paça ona jadugoýlyk tılsymlaryny öýrenir ýaly bir ýaş oglan iýerdi. Ol ýigit ýolda gelýärkä bir dindar ruhana Allah ibadat edýän kişi duçar boldy. Sonra onun bilen oturup söhbetdeş boldy. Ruhanynyň sözleri oglanda uly täsir galdyrdy. Ol ýaş ýigit her gezek jadugoýyň ýanyna gideninde ruhanynyň ýanynda oturup giderdi. Sonra ol ýigit jadugoýyň ýanyna geleninde ýyja galanlygy sebäpli olany urardy. Ýigit bu ýagdaýy dindar ruhana şikayet etdi. Ruhany oňa "Egerde sen jadugoýdan gorksaň, meni maşgalam saklady. Maşgalagyňdan öýüňizäkilerinden gorksaň, meni jadugoý saklady" diýersiň diýdi. Ýigit bu ýagdaýy dowam etdirip ýörkä, onuň kömünden adamlaryň ýoluny saklap duran uly bir wahşy haýwany duş gelýär. Ýaş ýigit öz-özüne "Şu gün men jadugoý haýyrlymy ýa-da ruhany haýyrly bilerin" diýip eline bir daş aldy. Soňra "Ey Allah, eger ruhanynyň işi sana jadugoýyň işinden has ýaxşy bolsa, onda sen şu adamlar geçer ýaly bu wahşy haýwany öldürgin" diýip daşyny oňa döňüp ol haýwany öldürdi. Adamlar bolsa
yollarını devam ettiler. Sonra yigit Ruhani'nin yanına gelip bolan wakany ona habar berdi. Ruhani ona "Ey oğlum, sen bugün menden merteben has artyk derejäň kämil bolandygyny gördüm. Indi sen ýakyn wagtda bir näçe belalara duçar bolarsyň. Şol belalara duçar bolanynda men hakda habar bermegin" diýdi. Ýaş ýigit körleri, pis açan keselleri we başga da bir näçe keseller bilen keselen adamlary Allahdan dilek edip bejerip bilýärdi. Bu habary paçanyň ýaranlarynyň içinde kör bolan bir adam eşidip bir näçe sowgatlar bilen olanyň ýanyna gelip "Eger sen maňa şifa berip gözlerimi açsaň, şu sowgatlaryň ählisi seninki bolsun" diýdi. Ol ýigit "Men hiç kime şifa berip bilmeýärim. Şifa beren elbetde ýeketäk Allah Taaladyr. Egerde sen Allah Taala iman getirseň, onda men Allahdan doga dilek ederim. Ol hem sana şifa berer" diýdi. Sonra ol Allah Taala iman getirýär. Allah Taala bolsa ona şifa berýär. Sonra ol adam padşanyň ýanyna gelip öňküsi ýaly ýakynda oturýar. Padşa ony "Gözüň kim gaýtaryp berdi?" diýip sorýar. Ol "Meniň Rabbim bolan Allah gaýtyp berdi" diýär. Padşa ona "Seniň menden başga-da Hudaýyň barmy?" diýip sorýar. Ol adam padşa garap "Meniňem seniňem Hudaýyň bir Allahdyr" diýär. Padşa ol adama tä oglany salgy berip görkezýänçe azap berýär. Sonra ol ýaş ýigidi getirýärler. Padşa ona "Ey oglum, seniň jadygoýlygyň körleri, pis açallaryň kesellerini açmak derejesine ýetipdir we şular ýaly işler edýärsiň" diýdi. Oglan "Men hiç kime şifa berip bilmeýärim. Elbetde şifa berýän ýeketäk Allah Taaladyr" diýdi. Sonra padşa ona hem tä ruhanyny salgy berýänçe azap berdi. Sonra ruhanyny getirdiler we ona dininden dän diýdiler. Ruhany boyun toglady. Padşa pıçky bilen onuň kellesinden başlap iki bölege bölmegi emir etdi. Sonra padşanyň ýaranyny getirip ona da dininden dän diýdiler. Ona hem boyun toglady. Onu hem depesinden pıçky goýun ikä böldüler. Sonra ýaş ýigidi getirip dininden dän diýdiler. Ol hem boyun toglady. Padşa ony özüniň bir näçe ýaranlaryna berip şeýle diýdi: "Siz ony plan daga äkidiňde ýokarsyna çykaryň. Egerde dagyň çür depesine ýeteniňizde hem dininden gaýtmasa, onu şol ýerden aşaklygyna taşlaň." Sonra onu şol daga äkidip ýokarsyna çykardylar. Ol oglan "Ey Allah, meni isleyişiň ýaly şularyň belasyndan halas et" diýdi. Sonra dag titredi we olar aşak gaçdylar. Ol oglan halas bolup padşanyň ýanyna geldi. Padşa ona "Ýandakylar näme etdiň?" diýip sorady. Oglan bolsa "Allah Taala meni olardan halas etdi" diýip jogap berdi. Sonra padşa ony ýene-de bir näçe adamlaryna tapşyryp, "Muny bir gäme mindirip derýanyň ortasyna äkidiň. Egerde dininden dänmese, deňize taşlaň" diýdi. Sonra ony deňiziň ortasyna äkitdiler. Oglan ýene-de "Ey Allah, meni isleyişiň ýaly şularyň belasyndan halas et" diýdi. Şol wagt gämi agdarylyp, olar gark boldular. Oglan ýene-de halas bolup padşanyň ýanyna geldi. Padşa ondan "Ýandaklary näme etdiň?" diýip sorady. Oglan bolsa "Allah Taala meni olardan halas etdi" diýip jogap berdi. Ve padşa garap "Sen meni öldürjek bolsaň, meniň diýenimi etmeseň öldürip bilmezsiň" diýär. Padşa "Ol näme?" diýip sorady. Oglan ona "Sen ähli adamlary bir ýere jemle-de meni hurma agagyna bagla. Sonra ok gabyndan bir ok al da ýaýyň içine salyp çekde, oglanyň Rabbi bolan Allahyň ady bilen diýip ok atarsyň. Egerde sen şeýle etseň, meni öldürip bilersiň" diýdi. Şeýlelikde padşa oglanyň aýdyşy ýaly adamlary bir ýere jemledi. Oglany bolsa bir hurma agagyna daňyp goýdy. Sonra onuň oklarynyň birini alyp ýaýa gurup çekdi-de oglanyň Rabbi bolan Allahyň ady bilen diýip okuny atdy. Olak oglanyň çekkesine göz bilen kulak arasyna degdi. Oglan çekkesini tutup wepat boldy. Oňa seredip duran adamlaryň ählisi
oğlanyň Rabbine iman getirdik diýdiler. Soňra padşanyň ýanyna onuň bir näçe ýaranlary gelip, seniň ätýäç edip gorkup beren zadyny gördüňmi? Allah kasam bolsun. Seniň gorkup beren zadyň başyňa geldi. Adamlaryň ählisi iman getirdi diýdiler. Soňra padşa köçeleriň ugurlaryny çukurlar gazyrmagyny emir etdi. Çukurlar gazyryp içlerinde ot ýakyldy. Soňra ol şeýle emir etdi. Kimde kim dininden dänmese onu şol çukurlara taşlaň ýa-da özüni şol çukurlara gurmagy mejbur ediň diýdi. Olar hem onuň aýdyşy ýaly etdiler. Soňra çukuryň ýanyna eli ýaş çagaly bir aýal gelip özüni oda atmakdan gorkup ýaýdan durdy. Şol wagt çaga ejesine garap, "Eje, ey eje, jan, sabr et. Çünkü senin dinin hakdyr" diýdi. Enesden Allah ona razy bolsun riwayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem gabryň başynda aglap duran bir aýalyň ýanyndan geçip barýarka ona Allahdan gork da sabr et diýdi. Ol aýal bolsa git meniň ýanymdan. Meniň başyma gelen musibet, kynçylyk seniň başyňa gelmedi. Şonuň üçin hem sen ony bilmersiň diýdi. Soňra ol aýala ol adam peýgamber diýip aýtdylar. Muny eşidip ol aýal Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň kapysyna geldi. Kapyda hiç ýeli sakçy görmedi. Soňra ol aýal peýgamberimize "Men sizi tanamandyr" diýdi. Peýgamber aleyhissalam bolsa elbetde çyn sabr musibetin başyna gelen desine edilýän sabırdır diýdi. Muttafaqun aleyh. Müslim'in riwayatynda ol aýal çagasy üçin aglaýar diýip aýdylýar. Ebu Hureyre'den Allah ona razy bolsun riwayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Allah Taala'dan riwayat edip şeýle diýär. Allah Taala şeýle aýdýar. Haçan-da men mümin bendämiň dünýädäki iň söýgüli adamsynyň janyny alan wagtynda ona sabr edip sowabyny menden umyt edip bilse, men ony cennet bilen sylalarym. Aýşadan Allah ona razy bolsun riwayat edilmegine görä Aýşa enemiz Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemden meri kesel hakynda sorady. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam hem o şeýle jogap berdi. Meri keseli bu Allah Taala'nın İslam bendesine iberýän bir azabydy. Emma Allah Taala ony mümin adamlar üçin rahmet edip iberdi. Haýsy bir bende mergi keseline duçar bolup, ol öz ýurduny Allah Taala'nın ona takdir edip ýazyp goýan musibetinden bela beter kynçylyk başga bir musibetin gelmejegini bilip sabr edip özüne sogap umyt eden halyndan alsa, o şehidin sogaby ýaly sogap berler. Enesden Allah ona razy bolsun riwayat edilmegine görä ol şeýle diýär. Men Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň şeýle aýdynyny eşitdim. Allah Taala şeýle diýär. Haçan-da men bendämiň iki söýgüli zadyny alanymda ol ona sabr edip bilse, men ona ol iki zadyň öwezine öz jennetimi bererdim. İki söýgüli zatdan maksat onuň iki gözüdür. Ata ibn Ebi Rabah'tan riwayat edilmegine görä İbn Abbas Allah olardan razy bolsun maňa cennet ählinden bolan bir aýaly görkezeýinmi diýdi. Men ona görkez diýdim. Ol şu garaýagyl aýal Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna gelip meni garaguş keseli tutýar we özümi bilmän ýatyrkan tenim açylýar. Şonuň üçin maňa Allah Taala'dan doga dilek edip berdi. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ona "İslesen sabr et, cenneti bolarsyň. Egerde islesen Allah Taala'dan gutulmaklygyny doga dilek edip bereýin" diýdi. Ol aýal "Beýle bolsa sabr edeýin. Ýöne tenim açylýar. Şol sebäpli Allah Taala'dan tenim açylmaz ýaly doga dilek edip beräý" diýdi. Peýgamberimiz bolsa ona doga dilek edip berdi. Ebu Abdurrahman Abdullah ibn Mesud'dan Allah ona razy bolsun riwayat edilmegine görä ol şeýle diýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem peýgamberleriň içinde bir peýgamber olara Allah'ın rahmeti ve salamy bolsun hakda riwayat edip durany häzir hem göz öňümde dur. Ol peýgamberiň kowmy onu urup gana boýadylar.
ol bolsa yüzünün ganyny sıyryp, "Ey Allah, kowmumyň, ummatymyň bilmeýänligi sebäpli olaryň günäsini bagyşlaýber" diýýärdi. Bu sagytdan we bu hurereden Allah olardan razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: "Haýsy bir musulmanyň başyna ýa-dowluk, hassalyk, gaýgy, gam, gussa we ızanyň eziyet gelmegi, hatda onuň endamyna batan tiken sebäpli hem Allah Taala onuň günälerini geçer." İbn Mesud'dan Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä ol şeýle diýýär: Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızdyryp ýatyrka onuň ýanyna girdim we ona "Ey Allah'ın Resulü, siz gaty güýçli kızdyrýarsyňyz" diýdim. Ol "Hawa, men sizin içinizden iki adamyň kızdyrşy ýaly kızdyrýaryn" diýdi. Şonda men onuň sebäbi sana iki sowap bolýanlygy üçinmi diýip soradym. Ol "Hawa, ol şeýle, haýsy bir musulmanyň başyna eziyet gelse tiken batmak ýaly we ondan da ýokary zatlar. Şol sebäpli Allah onuň hatalaryny ýuwar we günälerini döker. Edil agazyň öz ýapraklaryny döküşýär diýip jogap berdi. Bu Hureyre'den Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: Allah Taala haýsy bir adamy haýyr islese, ony günälerini bagyşlamak üçin kynçylyklara sejawar eder. Enesden Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Sizin hiç biriniz başyna gelen musibaty, kynçylygy üçin ölümini arzu etmesin. Eger de şeýle etmäge mejbur bolsa onda ey Allah, meniň ýaşamaklygym haýyrly bolsa meni ýaşat. Eger de ölmekligim haýyrly bolsa onda meniň janymy al" diýsin. Ebu Abdullah Habbab ibn el-Eret'den Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä ol şeýle diýýär: Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Käbäniň kölegesine donuna ýatsanyp ýatyrka biz öz halymyzdan şikayet edip bizim üçin Allah'dan yardım sorajak dälmi? Bizim üçin Allah'a doga dilek etjek dälmi diýdik. Ol sizden öňkü geçen ummatlardan bir kişi yerden gazylan çukurlara atylyp tepesinde pıçky goýulyp ikä bölünse de etleri we sünkleri deme daraklar bilen daralsa da ol öz dininden dänmezdi. Allah'dan kasam içýärin. Allah Taala bu işi, İslam dinini kämil edip şeýle bir derejä ýetirjekdir berin. Hatda Sanğa şäherinden çykan bir ýolagçynyň Allah'dan we goýunlaryndan gurduň çozmasyndan başga hiç bir zatdan howp etmejek halyna Hazramöt şäherine çenli geljekdir. Emma siz howluýarsyňyz diýip jogap berdi. Başga bir rowayatda görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem donuny ýatsanyp ýatyrka biz müşriklerden köp ejir çekdik diýilýär. İbn Mesud'dan Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä ol şeýle diýýär: Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn güni, Huneyn söwüşinden soň alınan oljany paýlan wagty käbir adamlaryň derejesini artyk tutup Akra ibn Habise 100 diýe, Üyeyne ibn Hüsne de sonça başga da hormatlanan bir näçe araplaryň derejesini has artyk tutup oljany paýlady. Şonda bir adam Allah'dan kasam bolsun bu paýlançykda ne adalat ne de Allah'ın razylygy bardyr diýdi. Men ona Allah'dan kasam içýärin. Senin bu sözlerini Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme habar beren diýdim de onuň ýanyna geldim we Peýgamberimize ol adamyň sözlerini habar berdim. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzlerini ütkäp sırf kırmızı boya ýaly gyzaryp gitdi. Soňra Peýgamberimiz Allah we onuň peýgamberi adyllyk etmese kim adyllyk edip biler diýdi. Soňra ol Allah Taala Musa aleyhissalama rahmet etsin. Çünkü ona ondan da köp eziyet berilse de ona döz gelip sabır edipdir diýdi. Soňra men özüme Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gaty ynjynanyny görüp bundan beýlek Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hiç kimin sözüni getirmerim diýdim. Enesden Allah ona razy bolsun rowayat edilmegine görä
Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şeýle diýýär: Allah Taala bir bendesine ýagşylyk, haýyr islese, onuň jezasyny şu dünýäde berer. Eger-de Allah Taala bir bendesine şer, elbetlik islese, onuň günäleriniň jezasyny şu dünýäde bermän, kıyamet gününe goýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: Elbette sowabyň ululugy başa gelen belalyň ululugyna görädir. Eger-de Allah Taala bir kowmy ýagşy görse, olaryň başyna bela iýberer. Kimde kim şol bela takdiryna kail bolsa, Allah Taala ona razy bolar. Ve kimde kim takdiryna kail bolmasa, Allah'ın gazabyna duçar bolar. Enes'ten Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär: Bu Talhanyň ýaragsyz bir ogly bardy. Bu Talha öýünden çykan wagty onuň şol ogly dünýäden gaýtdy. Haçan Ebu Talha öýüne dolanynda oglum nähil diýdi. Çaganyň ejesi Ümmü Süleym bolsa, ol häzir öňkisinde rahat diýdi-de oňa akşam naharyny getirdi. Ebu Talha akşam naharyny ýenden soňra aýaly bilen boldy. İşini bitirenden soňra aýaly oňa çagany jaýlan diýdi. Ebu Talha daň bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelip bolan işleri habar berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňa şu gece aýalyň bilen ýaşaşdyňmy diýdi. Ol hawa ýaşaşdym diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey Allah bulara bereket ver diýdi. Soňra Ümmü Süleym bir oglan dogurdy. Bu Talha maňa çagany al da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna alyp gitdi we ýany bilen bir näçe hurma berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çaganyň ýanynda hey bir zat barmy diýdi. Ol hawa bir näçe hurma bar diýdi. Soňra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurmany ağzy bilen çeýnäp çaganyň ağzyna saldy we onu ağzynda ýeýredip onu Abdullah diýen at goýdy. Buhari'nin başga bir riwayetine göre İbn-i Uyeyne şeýle diýär: Ensarlardan bir adam men 9 sany oglanjygyň Kur'an okap oturandy gördüm. Olaryň ählisi hem şol doglan Abdullah'nyň oğulları diýdi. Müslim'in bir riwayetine göre bu Talhanyň Müsleymden bolan ogly aradan çykdy. Ol aýal öýündäkilere bu Talha oğlunyň ölendigini ta özüm aýdýançam habar beräýmän diýdi. Bu Talha öýüne dolananda aýaly oňa akşam naharyny getirdi we ol iýibişdi. Soňra aýaly onuň ýanyna öňküsenden hem bir gowy bezenik geldi we ol onuň bilen boldy. Haçan ol garny doýuryp ýakyn gatnaşykda bolandan soňra aýaly oňa garap ey Ebu Talha, egerde bir kowum öý eýesine bir zady amanat goýup, soňra ony iýine almakçy bolanda öý eýesiniň onu bermezlige haky barmy diýip sorady. Ebu Talha ýok diýdi aýaly oňa. Onda sen oğluň öwezine sabr edip Allah'dan sowaba garaş diýdi. Enes aýtdy, bu Talhanyň gahary geldi, aýalyna garap sen meniň oğlumyň ölendigini ta hapa bolýançam habar bermän, indi habar berýäňmi diýip turup gitdi. Soňra Peygamberimiziň ýanyna gelip bolan wakany habar berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah sizin şol giýjeňizi mübarek etsin diýdi. Enes şeýle diýär: ol aýal göwreli boldy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem şol wagt sapardady. Ol aýal adamsy bilen Peygamberimiziň ýanyndady. Adatyça Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sapardan gaýdyp gelenlerinde Medine giýişlik giýmezdi. Olar Medine olay gelenlerine aýalyň burgusy tutup başlady. Bu sebäple bu Talha ýolundan galmaly boldy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bolsa ýoluny dowam etdi. Enes şeýle diýär: bu Talha, ey Rabbim, elbette sen Peygamber bilen bile çykyp ýerine hem onuň bilen girmekligiň meniň üçin nä derejede bagtdygyny sen bilýärsin. Görşüň ýaly, häzirki ýagdaý meni ýolumdan alyp galýar diýdi. Ümmü Süleym oňa ey Ebu Talha, başdaky ýaly burgy agyrlaryny duýmaýaryn, başdaky ýaly burgy agyrlaryny duýmaýaryn. Ýoluny dowam et diýdi. Biz hem ýolumyzy dowam etdik. Medine gelimizde bolsa aýalyň burgy agyrlary tutdy we ogly boldy. Ejem maňa ey Enes, çagany ta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna eltýänçä hiç kim endirmesin diýdi.
Haçanla daň atanna men çağany göterip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna eltdim diýdi we hadisin dowamyny aýtdy. Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: "Güýçli adamlary köp ýykyp bilýän kişi däl de eýsem gahary gelen wagty özüni saklap erk edip bilýän adamdyr." Süleyman ibn Süredden Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär: "Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanynda otyrdım. Şol wagt iki adam sögüşýärdiler. Olardan biriniň ýüzi gyzaryp, boyun damarlary çişip durdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Men şeýle bir söz bilýärin, eger ol şonu aýtsa, gahary ýatyşyp köşeşer. Eger ol kişi "Euzu billahi mineşşeytanirracim" Lanet edilip golan şeytanyň şerrinden Allah sygynýaryn diýse, gahary ýatyşyp köşeşer diýdi. Soňra ol adama Peygamberimiziň lanet edilip golan şeytanyň şerrinden Allah Taala sonsyn diýendigini aýtdylar. Musa ibn Enes'ten Allah ondan razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: "Haýsy bir adam gahary gelenne onuň jogabyny bermeklige güýji ýetip dursa-da, gaharyny ýuwudyp döz gelip saklanyp bilse, Allah Taala kıyamet günü onu ähli halkyň öňünde çagyryp, şu gyzlaryň içinden isläni saýlamaga ihtiýar berer." Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme "Maňa bir wesiýet ber" diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona "Gaharlanma" diýdi. Ol adam sözüni bir näçe gezek gaýtalady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýene-de "Gaharlanma" diýdi. Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýýär: "Mümin adamyň ýa-da aýalyň özüne, çağlaryny we malyny tä Allah Taalanyň ýanyna günäsiz halda gowuşýança başyna gelmegi dowam eder." Senem şeýle mümin adamyň ýa-da aýalyň özüne, çağlaryny we malyny tä Allah Taalanyň ýanyna günäsiz halda gowuşýança başyna bela gelmegi dowam eder. İbn Abbas'tan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýýär: "Üweyne ibn Hisin Medine'ye gelip öz doganynyň ogly bolan Hür ibn Kaýsyň öýünde düşleýär. Ol Hazreti Ömer'iň Allah ona razı bolsun meclisine gatnaşan adamlardandy. Karylar, alymlar ýaşlygyna, garlygyna garamazdan Hazreti Ömer'iň Allah ona razı bolsun meclisdeş we maslahatdaş ýaranlary bolupdyr. Üweyne öz doganynyň oglyna garap, "Ey doganymyň ogly, seniň bu emiriň ýanyna barmaga ýüzüň bar. Onuň ýanyna girmek üçin maňa ruhsat sorap bersene" diýdi. Soňra ol ruhsat sorady. Hazreti Ömer bolsa ona ruhsat berdi. Hazreti Ömer haçanda Üweyne Hazreti Ömer'iň ýanyna girende "Ey Hattab ogly, Allah Taala kasam bolsun, sen bize bolanligi bermeýärsiň we aramyzda adalatly höküm etmeýärsiň" diýdi. Hazreti Ömer Allah ona razı bolsun onuň bu sözlerine gahary geldi. Hatda ony jazalandyrmak istedi. Hür bolsa ona "Ey müminleriň emiri, Allah Taala özüniň peýgamberine afu ýoluny tut, ýani bagyşlamak ýoluny tut, ýagşylygy emir et we nadan jahillerden ýüz öwür" diýdi. Ve bu adam hem nadanlardandır diýdi. Allah Taala kasam bolsun hür bu aýatlary okany Hazreti Ömer Allah ona razı bolsun ol aýatlardan geçmedi. Ýagny ona amal etdi. Çünkü ol Allah Taalanyň kitabynaky hökümler okulan wagty şolaryň üstüne dolu durup boyun bolýan adamdy. İbn Mesud'dan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeýle diýýär: "Elbetde menden soň dine öz bähbitlerini gözleýän häkimler, ýigrenýän elbet işlerimiz peýda bolar. Sahabalar: Ey Allah'ın Resulü, şol wagt bize näme etmekligi buýurýarsyňyz" diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem boynunuza düşýän haky berja edip öz hakyňyz bolsa Allah'dan sorarsyňyz diýdi. Bu
Yahya Üseyd ibn Hüzeyr'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol aýtdy. Ensarlardan bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yüzlenip "Ya Resulallah, plany ýolbaşçy işini bersin ýaly maňa da berip bilmersiňmi?" diýip sorady. Şonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Siz menden soň diňe öz bähbitlerini arayan ýolbaşçylara ýolugarsyňyz. Şona täm maňa howzy köwserde durşançaňyz sabr edin" diýip aýtdy. Bu İbrahim Abdullah ibn Ebi Effa'dan Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşmanları bilen karşılaşan günlerinin käbirine gün ortadan agýança garaşyp durdy. Sonra sahabelerinin arasynda örwaya galyp "Ey adamlar, düşman bilen karşılaşmagy arzu etmän. Allah'dan afiyet, amanlyk, üstünlük dileň. Haçandan düşman bilen yüzbeýüz bolan wagtyňyz sabr edin we bilin ki elbette cennet kılıçlarının sayasynyň astyndadyr" diýdi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ey kitabı Kur'an'ı indiren, bulutlary gezdiren we düşman ordalaryny derwe-dagyn eden Allah'ım, şu düşmanlary derwe-dagyn et ve olardan üstün çykarýaly bize ýardym ber" diýdi. Sadakallahul azim ve bu günü gizli ve açık edilen işleri, toğa vavi ve sabır vavını okudup dinleyenleriniz için Allah sizden razı olsun. Yaxşı günlerde görüşelim. Allah Teala'nın özü bizi hayır sahavatta, iyi günlerde, yaxşı günlerde, toylarda, melekelerde, gülgülistanlık yurdumuzda, toy olup duran yurdumuzda nidamı toy olsun, zalimler yok olsun. Allah'ım meşgili zalimin ve biz zalimin ve ehricden beynekim salimin. Allahümme inne eselike manen daima ve eselike kalbe haşe ve eselike ilmen nafi ve eselike akılın sadıkı ve eselike dinin kayyime ve eselike afiyete min kulli belek ve eselike temamel afiyek ve eselike temamel afiyek ve eselike şükür afiyek nas. Rabbena atina fid dünya hasenet ve fi ahireti hasenet ve qina azaben nar. Rahmetike erhamer rahimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Görüşen çek iyileşler Allah'a emanet olunuz. Sağ olun.